Assalamualaikum. Biz men osunda biz Ayşe apayımız bilen çay içip oturmuz. Şöyle äңгимелешip jana bir şöyle sarkysym bar edi solayda. Son bu kısa jana kereşkanda men neme dep gördüm dediniz jana? Köpür gördüm, ak köpür deriz. Kaçan gördünüz? Yuklap jatıp ba, öňüňizde mi, tysıňyzda mı? 12'den asam, uyku basıp oturdu biýip. Birak jatpadım. Şol gözde gördüm. Ak köpür dep, paluska ak köpür dep. Ak köpür. Köpür kanday, biýik ba, kıska mı, uzun ba, onday aýtyp köpür mi kur? Köpür ak jol siýakty köpür. Son men kaçaga meňdip jatdym. On jagymda gele jatdınız. Sosan ki men oyladym. Ak köpür de gele jatyr. Çok ak bolady goý dep özüm solay niyetdim de. Aslında oylagan jokdum, birak gele jatkanymyzdy bildim. Türüm kanday, üstüm kanday bolup tursa boldy. Üstümizde atpak sonra körgün çapan men solmuyuz. Ak köpür meňe jatdym. Çapan men aldymda galy takta oturgan. Jaňa geldi akekin jaýnamazdyn. Ana ak jol görüp turgan ana. Tura sol saat jol bolup turdy. Tura sol saat atpak jol görüp tursa jaýnamazdyn ak jol görüp turdy. Sonra men 1 saatdan men geldim, 2 saatdan geldim. Siz so göz ýukta kaldyňyzby? Ene güzel. Jol ýuktamda ýuky basyp oturgan gezde közüm jumup oturganda göz aldyma geldi. Ýuky basyp oturgan gezde bolýar. 1 saat. 2 saatdan geldi.